Olur için yürüytük kompüter satın almak hükman değil. Ulların kompüterini vaqtal ulanmak olur için yeterli olur. Bu yaşlı çağlar için yürüytü oyunlar hödürlenir. Suratları boyamak, tapmaçalı oyunlar, bunlar çağ için üstürücü oyun bolup bilir. Yani çağlar ulu adamların ya da yetinçeklerin oyunlarını oynasalar, onların yaşına göre bolmanlığı için onlarda ziyanlı tesir kaldırmak mümkün. Kompüter bilen çağlar gatnaşıkta olanlar, ateneler sonu peydalanmağı vasıtamalı. Çağların ruhu ötüsünü, akıl ötüsünü güçlendirmek için mümkünçülükler köp bolýar. Yani mektebe çelli yaş çağlarda kompüter bilen hata etmek, öğretmek, yazıp öğretmek yani programmalar var. Onları hem çağlara hödürlemeli. Şeyle oyunların ulanmağı çağların mektebe tayarlığını güçlendirir. Mektebe çelli çağlar, mektep ýaşy çağların kompüter bilen gatnaşmagy, olaryň ruhu ötüsüne uly täsir ýetirýär. Ruhu ötüş diýenimizde biz çağanyň bilicilik proseslerinin, çağanyň ýatkeşliginiň, çağanyň pikirlenmeginiň, çağanyň ünsüniň, çağanyň hyýal prosesleriniň ötmegi bilen baglanşyklygyny bellemeli. Üstürücü kompüter oyunları oynamak bilen çağlarda öz başta karara gelmek, bir täsirden başka täsire çalt geçmek endikleri ötýär. Üstürücü okuwlar çağanyň dörecilik okuwyna da oňyň täsirini ýetirýär. Çağanyň individual aýratynlykları onun kompüter bilen gatnaşygyna dürli täsirleri ýetirýär. Bir näçe çağlar kompüter bilen işlemek netijesinde özüniň dil mümkinçiliklerini österýär. Bir näçe çağlar kompüter bilen surat çekmegi öwrenýärler. Bir näçe çağlar öz dostlary bilen kompüter oyunları bilen paýlaşýarlar. Olaryň içinde çağlar üçin ziyanly oyunlar bar. Olaryň içinde çağlara rahimsizligi, wahşiýligi, erwetligi, ahlaksyzlygy öwredýän oyunlara duş gelýär. Bu oyunlar çağlaryň ruhu ötüsüne, terbiyesine uly ziyan ýetirýär. Şoň üçin ateneler egerde çağlar ateneleriň ýanyna şu oyunlar bilen şu oyunları satyn almagy ýa-da şu oyunları tapmagy ýardam sorasalar, ateneler onu öňüne almaly. Bu çağlar bu oyunlar bilen oynamady ýaly onuň öňüne almaly, gadagan etmeli. Gadagan etmeli we ziyanly täsirlerini düşündirmeli. Çağanyň kompüter bolan höwesini başga peýdaly programmalara gönükdirmeli. Onu kompüter öňkü diýişme däli çağı üçin kompüter peýdaly bolar, östürüçi bolar. Ateneler çağlar üçin kompüter satyn berenne garaşylýan hoplary gödöňde tutmaly. Şolaryň biri çağanyň kompüteri garaşlygy. Çağanyň kompütere garaşlygy döränne çağı törekdäki bolýan zatlardan daşlasýar. Hasanna ateneler ýa-da ulalar çağa şu kompüter bilen gatnaşy gadagan etseler, olaryň gahary gelýär. Olar ökelýärler. Olar ulardan yakınlarından çetleşip basýarlar. Käbir ýagdaýlarda olar agressiw hem bolup bilerler. Şonuň üçin çağı şu derejä ýetmedýäli ateneler bu prosesi baştan gödökçülükde saklamalıdırlar. Kompüter oyunları çağlarda garaşlyk döredenne ýa-da kompüter oyunları bilen çağlar artykmys oynany kämahal olar öz etmeli işlerini unudyarlar. Sonun içinde çağanyň yerini ýetirmeli, öý işleri, sapaklara taýarlygy olur, unudulýar. Şoň üçin çağı mektebe baranna taýarlyksy barýar. Şeýle ýagdaý döränni muallim hökman suratda şonu atenelere habar etmelidir. Ateneler habarly bolar ýaly, wagtynda habar etmeli. Heýi bu ýagdaý
dowamly bolsa onu çağanyň ýetişigi hasam peselýär. Çağa köp oku materiallaryny özleşdirip bilen ok, ýa-da galýar, çağa okuwa ýetişmeýän çağa derejesine geçýär. Şoň üçin muallim şeýle ýagdaýlary ýüze çykarmaly, şeýle ýagdaýlaryň ata-enelere habaryny ýetirip durmaly.